Salam Türkmen halkı. Menem öz gedegimde aýtmakçy bolýan Süleyman arada ýatan ýer ýakty bolsun, jaý jennetde bolsun, iman hemra bolsun. Biziň geljekde Türkmen baýdamyzy dünýä parlatjak bir ýigitleň biri bolup ýetişmeli. Emma bu haýynlara ýok diýeni sebäpli oň janyna gıydylar. Süleyman şehitleň ordasyna goşuldy. Ýöne indi bize näçe adamlaryň janyny gıyarlar. Haçan bu durum gitmeli. Haçan biz bulara ýok diýjek. Türkmen halky oýanalyň aýandy. Men şu taýda Hasan Bellak geçek bolan 1980-nji ýylda 1970-nji ýylda doglan oglanlara gyllara ýüzlenýän, onuň öňdäkilere de, onuň soňkurlarda ýüzlenýän, ýöne bulara has ýüzlenýän. Bizler bu durmuşymyzda näme gördük? Gulluga gitdik, gullukdan geldik, öýlendik, berge watyp, bergelerimizden çykdyk. Melle galdyk, berge watyp, bergelerden çykdyk. Jaý saldyk, bergelere watyp, şeýdem 40'a geldik. 50-10'na gadam basdyk. Bundan sonra bizde näme durmuşlar? Biz diňe kynçylyk görüp ýaşadyk ýaşlygymyzdan. Biz indi nämeden gorkýas? Nämeden çekinmeli biz? Haçan açyl bu durmuş beýdip ýöremeli. Çağalamyza zar bolup, haýtymyzy görseň gara 3 ýyl boldy, 4 ýyl boldy, 5 ýyl boldy. Türkmenistandan çykýandan. Biziň çağalamyzam şular ýaly durmuşy görmelimi? Olar bu durmuşy görüp bilseler zor bolar, ama olara bu durmuşam görkezmeli. Öldürüp durarlar barsyn ara. Bizler bärde geden olup, bizler ödünde, ay biz gul diýen, biz gulum däl biz. Gullar öz ýurdunda işedýärler. Bizler gerek gel Türkmenistandaky gezip duran haýynlara. Bizler ýurdumuzy taşlap gidermiz ýaly özler, özümüz çyk gidermiz ýaly mejburi ýagdaýda hereket etdirdiler. Indi wagty geldi. Indi ayağa galalyň maýyň 30-njy ultimatum goýdular. Inşallah maýyň 30'am gelip ýeter. Olanlar, gyllar, Türkmen halky. İş diýilen zady bir gyra goýalyň. Öz watanymyzy, öz çağalamyzyň, akdyklamyzyň gelejeginiň aladasyny edelim. Öz aladamyzy goýalyň. Şolaň aladasy üçin. Biz bundan soň indi bize näme? Şolaň bagtly durmuşda ýaşasa bize gowdam, öz güýjüne okuw ýerler gowdamy? Öz maşgalasynda çağalarynyň ýanyna giyip çykyp berseler bize uly bagt dämi şol? Şu taýda Halmurada var, Tapara var, Kemine var. Goý Allah Taala olaň ömrüni uzak etsin. İnşallah biz şolaň ýydyna düşeliň, şolary goldalyň. Bize diňe geplemek gerek, bize şolaň ýydynda dursak boldy. Gideliň olanlar maýyň 30'y geler inşallah wara. Şoňa çelli taýýarlanalyň, wagty gelerem üýşeliň. Gideliň inşallah öz akdyklamyzyň, çağalamyzyň gelejegi üçin göreşeliň indi. Öz aladalymyzy goýalyň. Ola şekde ýüküm ýok, ýykylsa-da habarym ýok diýen pikirlerimizi aýralyň. İnşallah hemmesem gowy bolup gider, uğrunda ylgasak. Ilgalyň uğrunda az birlenşeliň.